Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ukal fırsatlaryň üdürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ukal fırsatlaryny elanýan Dünýä Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň Türkiýede türkmen halyçylarynyň hukuk görüş diýen bugünkü sanyna gatnaşan söhbetdeşlerimiz Türkiýedäki hukuk görüşini alyp barýan türkmen halyçylardan Imamguly Emir. Imamguly Emir gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Uwanstan türkmenleriniň halyçy Kadir Seýdowly sizem hoş geldiňiz gepleşigimize. Hoş bulduk. Ýaşulym, sag bolun. Ine söhbetdeşler, Türkiýede daşary ýurtlardan getirilýän halylara salgytlar ýok. Hawa ine Imamguly Emir sizem İstanbul'daki Türkmen halyçylardan biri hükümünde. Hawa. Şu döwletden öz hakyňyzy, hukugyňyzy talap etmek üçin hukuk görüşini alyp barýaňyzda. Ine Türkiýede daşary ýurtlardan getirilýän hallardan alynýan salgyt haçan ýokarlandy we näçe esde ýokarlatdylar bahalary? Türkiýede 12 fevralda täze kanun çuruğu boldy. Türkiýe hökümeti baş ýugurtdan gelýän halylarymyza Awganistan, Pakistan, Türkmenistan gelýän hallarymyza 1 metrine 22 dolar masraf bolýar ki, şipillen şu tarihten soň 1 metrine 116 dolar masraf bolýar. 116 dolar salgyt koydular, ha? Metrine koydular, metrine. Soň şurada bizler Türkiýede türkmen haly söwdagerler bolup takriben bir 70-72 tane dükkan söwdager kompaniyamiz bardy. İşleşýän bular bilen oturup gürleşip bulardan köpüraklarymız bolsa şu işi goýdular, men başaryp bermeýän diýdi. Soň Hudaňyň birin kömegi bilen 3 aýdan beri sergezdan bolup Türkiýede ekspertçiler birleşigi Awganistandan Halyta diýe birliginden medaga diýip bular bilen bizler şu 2,5 aýda şunçalyk köwüşişimiz boldy ki, muny 1 milyon 2 neferimiz bar eken. Awganistan we Pakistan hemme şu türkmen familielerimizden şolara sul garyndaşlarymyza kömegimiz eger Allah için şu köwüşiş edeleri şükür bizler iň owul eden işlerimizden şöyle birleşik edip bizler bir jemgyýet gurduk. Şu jemgyýetimizin ady Awganistan Türkmenleri Sosial Ýardymlaşma Jemgyýeti diýip. Bu jemgyýetiň üstünden bolsa owul bilen Türkiýedäki halyçylar başkany bu jemgyýetlerle oturuşluk edip hatlarymyzy ýazyşyp Ankara gidildi. Ankara gitjek bilen ýalaý gitmedik. Ankarada Ekonomi Bakanlygyndan tarih aldyk. Bu tarih ministrliginden hawa. Bizler bu görüşmämiz oňat bu gepler aldyk. Hoş bolduk. Şipilleki şunça bu netije berdimi? Bu netijemiz şunçalyk boldy, köp ýaxşy boldy. Hudaýa şükür. 1 metr halyny siz 20 dolar alsaňyzam 150 dolar üstünden tek söýýärdiňiz. Gümrük berýärdik. Şipillen halynyň bahasy 116 dolardan 62 dolar bahasyny düşürdiler. Netijemiz şunçalyk boldy. Ýene-de bizler şipillenem mana ýola çykdyk. Ankara'dan ötdük. Denizli diýerim bir şäherle tarap gidip barýarys. İnşallah Awganistandan otak Halyta diýe bir reisimiz İsmetullah han geldiler, agamız geldi. Ördäki başga halyçylar birliginden, jemgyýetinden neferler bile 10-12 nefer gelip, olaram inşallah Türkiýanyň reisi jumhury bilen bir jelse edildi. Türkiýanyň prezidenti bilen duşdular, ha? Prezidenti bilen duşdular. Bu prezidentle duşan bu prezidentine bizleriň malumatymyz şunçalyk boldy. Gaýgylarymyzy bizler aýtdyk. Gaýgymyz şol boldy. 4 mülkden bolsa Türkiýede hiç bir gümrük alynan ýok. Bu 14 mülkün içine Suriye, İsrail, Kıbrıs diýeniňizde. Şu ýurtlardan bolsa gümrük alynan ýok. Bizler aýtdyk, bizlerim diýdik Türkmenistan, Awganistan, Pakistan kardeş dilimiz bir, vatanymyz bir. Bizler bir hemmemiz musulman bir, dogan bir aýtdyk. Şu direkten bizlerim şol 14 arasyna al diýdik. Inni Imamguly Emir, onda diýmek şu Türkiýedäki türkmen halyçylarynyň hukuk görüşini diňe Türkiýedäki türkmenler däl, beýleki ýurtlardaky halyçy türkmenler hem goşulyp gollap berýär, şeýlemi? Şöyle goşulyp birlik bolup hareket edeliň, ýola çykalyň diýdik.
Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Bugünkü temamyz Türkiýede türkmen halaçylarynyň hukuk görüşi. Ine ýaňy İstanbuldaky türkmen halaçy Mamuly Emirden maglumat aldyk. Diýmek, Türkiýede türkmen halaçylarynyň hukuk görüşini beýleki ýurtlarda ýaşaýan türkmen halaçylara gollaw berýär. Ine şu wagt Mamuly Emir bilen bile İstanbuldan çykyp Türkiýeň deňiz kenarlarynaky turistik şäherleriň halaçylary bilen duşup geçirip ýören Owganstandan Surukdan bir türkmen halaçy bar, Kadir Seýdogly. Indi söz namatyny Kadir Seýdoglyna bereli. Kadir Seýdogly, Türkiýede daşary ýurtlardan getirilýän hallara, alaytada türkmen hallaryna gümrük salgytlarynyň ýokarlanmagy netijesinde döreýän kynçylyklar Owganstandaky, Pakistandaky we beýleki ýurtlardaky halaçylyk bilen meşgullanýan, halaçylyk bilen güzeranyny aýlaýan türkmenliň durmuşyna nähili täsir etdirýär? Şu arada Azatlyk Radiosynyň üstü bilen bir dünýä türkmenlerine maglumat beräýsiňiz. Söz sizde. Bizler dünýä türkmenleri bolup, hazır beter gyn günaga alypdys. Afganistan'da billerin garyndaşlarymız hali işler bilen uğraşıp durýar. Ondan soň Pakistan'daki Türkmen gardaşlarymız hem halydan başga iş bilmeýärler. Bizler hem bana ata-babadan gelen mesleğimiz halyjy boldugy için, halydan başga işi bilmediğimiz için Türkiye Cumhuriyeti hem bu halamyn ýana bir gummatçylyk edip gümrüklerini ýokardan tutup artdyryp biraz günlerimiz gyn güne galdy. O tarapdan haly gelen piller gümrüklerimiz biraz bolsa düşmese, billerin burada halı satmamız gyn bolup barýar beter. Kadir Seýdogly, ýaňy Mamuly Emir aýtdy, biz diýdi hem Türkiýedäki halaçylar bolup öz hukuk görüşimizi alyp barýar. Ondan Owganstandan, Pakistandaky beýleki ýurtlardaky türkmen halaçylaram bizi gollaýar. Türkiýeň prezidenti bilen görüşdiler diýe. Türkiýedäki türkmen halaçylaryna Owganstandaky, Pakistandaky we beýleki ýerlerdäki özüňiz ýaly haly täzirleri, halaçylary şu Türkiýeň gümrük bahalaryny peteltmegi barasynda, şu türkmen halaçylarynyň işlerini, gatnaşygyny hasam ýeňilleşdirmek barasynda siz nähil tagallar edýäňiz, nähil kömek edýäňiz, şu işe nähil gatnaşýaňyz? Biller hakymyzy aljak bolup, manaşalar ýanak ýerlere gidip derdimizi aýdyp, derdimizi diňletjek bolup gezip durýar. Hazır biller İstanbuldan çykdyk, İzmir'e, sahil taraplaryň hemme ýerlerine gidip deniz kenarlaryna garyndaşlara, haly işleri bilen uğraşan agalara gittik, hemmejig bilen hat aldyk. Indi mana Afganistanyň prezident ýardymjysy Reşit Dostum, ondan soň haly prezidentimiz, başkanymyz, onlaram gelip birlik bolup hakymyz talap edip durýar. Billerin Türkmenistanymyz bilen Afganistanymyzdan gelen hallaram, şol 14 ýurtdan siller gümrük almadyňyz ýanak billerden hem gümrüňizi almaň diýip hökümete şu bilen arz etýär. İnşallah umytymyz şol ki hemme türkmen bolşup elimizden geldikçe sosyal medyada ya da sizin gibi bir ağalarımızın kömekleri bilen hakkımızı arayaz. İnşallah sesimizi eşitmek isteyaz. Bugün olmasa erte inşallah umit etýärs ki devlet bilen dertlerimize derman bolup şol gümrükleri kaldırsın diýip arz etýärs devletimize. Sizin şu wagtky türkmen halasynyň hukuk görüşi barada alyp barýan taýlarlaryňyza bir Türkmenistan tarapdan bir kömek bolýarmy ýa-da bir şu tarapdan şeýle kömek bolsa diýen bir pleňir haýyşyňyz barmy? Türkmenistan tarapdan billere hazır hiçbir kömek bolanok. Ama biller istiyas ki Türkmenistan'daki billerin yaşullarımız billere kömek etse prezidentimiz beter gowy bolar, beter hoş bolar. Türkmenistan'ın, Türkiýanyň gardeş bir vatan bolduğu için gepinin dinleyeceğine yani inancım var. Kadir Seýdogly, Owganstandan haly täziri, İstanbuldaky haly täziri Mamuly Emir bilen bütün halaçylardan şu Türkiýede türkmen halaçylarynyň alyp barýan hukuk görüşini gollaw gözläp ýörsiňiz, tagalla edýäňiz. Alyp barýan işleriňizde Mamuly Emir, Kadir Seýdogly size uly üstünlük arzu edýär.
Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugunky sanyna Türkiýede türkmen halaçylarynyň hukuk görüşdiýen tema boýunça Istanbullaky haly täziri Imamoğlu Emir bilen Owanstandan haly täziri Kadir Seydoğlu'nyň Türkiýede hukuk görüşiniň içinde öz kardeşleri halaçylar bilen edip gören tagallalary, alyp barýan işleriniň edil üstünde durup şolar bilen söhbetleşik etdik. Şolardan maglumat aldyk. Mehriman doganlar, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp baran Döwlet Baýhan Azatlyk Radiosynyň azap tolkunlaryna ýene-de duşuşýan çak hoş sag bolun.